Görýäňim dostlar, hindi kinolary şular ýaly ogadyn saallary bilen derrew seni romantiçiski atmosfera salyp barýar. Iýminde şoň üçinem hindi kino görýärsiz aram-aram. Ýöne şular ýaly hindi kinolarymy? Bilemok kimlen halaýandymy, belki Hindistany özleri gowurter edýändirler. Ýöne dünýä gözüne alanda hindi filmleri esasan şol melodrama janryny aklary öňe sürilýär. Boýewik janryna gaty ýyda galýarlar bular ýa-da bilemok öňe gitýärlermi näme sebäbi uruş görme sahnalaryna fizikan kanunlaryny asla kabul edýänler. Ýöne käbir hindi kino görmeýän adamlar meňem dostlarym şolaryň içinde pikir edýärler biziň hemmämiz şunýal kinolary görýändir söýdüm. Ay ýok, beýleden şu gün legendarny filmden biri barada gurrun etýär. Ýagny durmuşda hemme zat bolýar. Всё жизни бывает. Şu kinodan gyzykly faktlaryň gurrun edeli. Gittik. Filmiň awtor ssenariýasy hem rejissöri Karan Johar. Özüm şundan öň kino çykaryp görmedik. Bu kino nähili gelýär? Mundan öň ogurlanmadyk gelin, ýagny Непохищенная невеста adly kino düşürilýär. Rejissörim Aditya Chopra. Karan Johar'ın dostu hökmünde şo taýda kömek edýär, ikinji rejissör hökmünde. Ana şo taýda da maňa aýtýarlar, sende de gowy ideýalar bar. Gel senem kino çykar diýip. Şeýdibem şu kinoň üstüne gelýär. Ýöne bir saňa sende de gowy ideýalar bar, bol senem kino çykar diýen çykaryp bolýam dostlar. Nähili pul gerek, anam gerek. Amyň ýagdaýynda bolsa näme kömek edýär? Karan Johar'ın kakasy Hindistanyň iň bir awraýly rejissör, prodüser, Dharma Productions kinostudiýaň esaslandyrjysy ýaş Johar'ın ogly. Şoň üçinem kelläňe gelen ideýalary, pikirleri durmuşa geçirip boljak ýagdaýda adam. Şeýdibem bu kino ýerşýärler. Kino esasy 3 tane ýerde düşürilýär: Hindistan, Mavriki hemem Şotlandiýa. Karan Johar'ym ilki 3 tane ssenariýa ýazýar. Birini aýrýarlar, 2 tane alýar. Şol ikisini goşuwam şu kino ssenariýasyny ýazýarlar. Hawa kakasy ýaş Johar'ym uly goşandyryň goşýar bu kino. Hemem Shahrukh Khan'ın bar güýjüni bagyş etdiýär. Dostu da amyň. Ýöne kinoda görýän hemme täzeçiliklerini Karan Johar'ın öz ideýasy, eşiklerden başlar. Şul eşikler üçin dizayneri alyp ýörüýte Londona gitdiýär diýär. Ana şo taýda kakasy aýtýar, men binjelik boldum diýär. Sebäbi kino çykdyjy galyp barýar, oglumyň birinji kinosy. Tutjak mol, tutmajakmy olam näbelli. Ýöne Karan Johar aýtýar, men bir ýerde bir zat gözüme gelen bolsa diýär, şu kinoda etdim diýär. Eýtdim, bitdim, ettirdim diýär. Ýöne nägilen bolany, arkaňda nägil kakan baram bolsa, sen ilkinji kinoň düşürýän wagtyň adamlara bir zat inandyrmak kyn. Şu filmde Karan Johar'ın goýan köp sahnalaryny ilki salmajak bolýarlar. Meselem şol Otlyň garasynyň Anjeli bilen Rahul'un dialogu bardyr. Şonu Shahrukh Khan'ın bir düşesi gelmeýe yaman uzaga çekýär şu taýy, daway gysgaldyryp, bilam ýok edildi. Ýöne dostlar nähili gowy sahna şol, şonu öýde goýdurýar da edip bilip. Анжели! Анжели, не уезжай! С кем я буду играть в баскетбол? Все равно каждый день проигрывал. Анжели! Хоть теперь перестань бегать за теми глупыми девчонками. Я буду скучать по тебе! Я тоже буду скучать. Ya bolmasa şeýle hereket bardyr, urya şu burun delleýän ýeri. Şonum Kajal aýtýar, düşüp ýörkä şeý diýipdir-de, maskara bolýarsyz. Häzir şu sahna çykýar, biz maskara bolýarsyz pikir edýär. Aýdymlarda da şolar ýaly. Karan Johar aýtýar, kinoň bir ýerine şul aýdylyp, soň ýitip gitmelär, gaýtalanyp bilýär diýe ýöne aranjировкany ýetmeliýär. Meselem başarakda aýdym soňrak ýerine gelýärdir, ýöne has üýtgeşip görnüşinde. O lagere gelýärler Rahul. Şo taýda Anjeli diýip gyrýar. Ana şo taýda bir sok aýdym gitýändir. Şonu ýalbaryp goýdurdum men diýär. Анжели! Nähil effekt, nähil ogadan kadra, şol kıyınla bir zat täze başlajak bolanda adamlara düşündirmek. Sebäbi olan gözüne belki başga zat gelýändir, ýöne sen şo pikiriň salýançaň ýaman kıyın bolýar, şo etapdan geçmeli bolýanda. Filmdäki baş gahrymanyň keşwe ilki belli, kimler oynamaly? Shahrukh Khan we Kajol bolaýmaly. Ýöne şo taýda Tina keşbini ilki
Urmila hüdürleýärler, Shilpa Shetty hüdürleýärler, Aishwarya Rai hüdürleýärler, bir näçe aktrisalar atkar etdi. Iň soňunda da Rani Mukherjee nesibet bolýar. Amanyň keşbini de şolar ýaly. Saif Ali Khan hüdürleýärler, ýa ýene şoňa meňdeş bir näçe oglanlar atkar etdi. Ödüm şolar topda däl, aralykdaky artistler. Näme üçin atkar etdi? Sebäbi dostlar, özüne o diýen gün ýetmeýän adama garantiýa gerek. Olaň özlerine bir gämi gerek, halas bolar ýaly. Haberde bolýan rejissöryň debütni birinji kinosy moş praval bolsa biz öňküje ýüzümizden ýitirer diýip düşmeýärler. Iň sonunda kim rady bolýar? Salman Khan, top ýylly. Görşümi diýalam ýüzüni utandyrmaýar. Utanar ýalat ýok berde. Ömürbaki galjak kinolaryň biri bolýar. Hemişe şonu ýaly dostlar. Şolar ýaly öz nämetlerini bilmeýänrek, riskden gorkýanrak adamlar hiç wagtam ýokarda bolup bilmeýär. 9 ýarym aýyň içinde kinony düşürip dynýalar we halk köpçüligine ýetirýärler. Görşümi diýaly ören go kabul edilýär. Hatam Kajol'un rolüni oýnaşyna ul baha berýärler. Ýöne Shahrukh Khanam, Kajol'am, Salman Khanam, Rani Mukherjee ýylyň iň uly bayragyny alýar şu filmde. Özüm şo döwre içinde Hindistanda iň kän pul gazanan filminiň üçlügine girýär. Hemem şu kino daşary ýurtlarda iň kän görülen hindi film diýip hasaplanýar. Görýäňizmi dostlar? Rekordyny haýsy kino döwýe 2001-nji ýyllaky ýene şu Karan Johar'ın "If Pechal If Radis" diýen kinosy soň. Garal ören ýerine düşen kino, şu wagtdan her 10 ýyldan jemlenýärler. Shahrukh Khan, Kajol, şu rejissörler hemem muştoklaryny jemläp gürrüňdöşlik geçýärler, ýatlaýarlar şu kino barada. Kino ödem blockbuster diýip hasaplanýar. Blockbuster bolany şol kulty kino industriýa salan filmler bolýar. Şu kinodaki edilen işler şondan soň bir aýratyn uğra ögürilip, köp kişi şunu ýydarlap düşürýärler. Ana şolar ýaly bolup galan kinolaryň biri. Häzir Karan Johary kän halanoklar sebäbi näme üçin şol öz şarmyny, wkusyny ýitirdi diýip hasaplanýar. Sebäbi adam üýtgäp bilýär, adamyň ýaşaýyş durmuşam üýtgetýär, adamyň enlikleri üýtgetýär, ýa adam yarama serişdelere girişde ýa-da durmuşyny bozup ýaşap başlasa sennäki arasynda pikirler zatlar gitýär da dostlar. Sen öz-özüňe Allah bilen ok, iňerbedem seni tomoşaçyna Allah bilen ok. Şoň üçin hem Karan Joharyň ýaşaýyş durmuşyny halanoklar soňky etýän işlerini, soňa kän işemeden ok ýöne kino legendar bolup galdy. Hemem söýgü tema hiç wagt modadan kaçanok da özüňiz bilýäňiz, sen gelýän, soň opa kelýänýe gelýär, şeýdip aýlanyp dur. Sözümiň soňuny şeýle setirler oturasym gelýär. Söýgü 3 gün ýaşanok diýe, söýgü 3 ýylam ýaşanok. Söýgü iki tane adamyň isleýän, eltip bilýän döwrüni çelini ýaşaýar diýe. Haçanda biri el çeken wagty beýleke der kösenç bolup galýar. Ýöne şonda da sen kösenýän wagtyňam, bagtly wagtyňam söýgü tema ömür sen binjalyk etýär. Şoň üçin hem şo barada kinolarym dogam etýär. Janyňyz sag bolsun dostlar, işleriňiz uğruna bolsun.